Häzirki döwürde ýurdumyzda berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady saýdany ösürmäň milli maksatnamasyny kesgitlenen wezipleri ýerine ýetirmek, hormatly prezident bilen alyp barýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň birini öwrüli. Şunu halkyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak, ýurdumyzda ilmi tehnologik ösüşi üpçün etmek meseleleri möhüm urlan hataryny görkezildi. Maksatda çykyşanlar gahrman arkadamyň öňe süren başlangyjyny laýyklykda Türkmenistany 2025-nji ýylda durmuş ykdysady taýdany ösürmäň hemde maýa goýum siýasatynyň maksatnamasyny işläp taýýarlamak boýunça öňde durýan wezipeleriň ähmiýetine üns berdiler. Belenirşýär ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdany ösürmek baradaky ösüş siýasatynyň täze urlar kesgitlenýär. Şunu mehriban halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkidilmegine hemde bu gurda öňde durýan wezipeleriň durmuşa geçirilmegine möhüm ähmiýet berilýän barada aýdyldy. Häzirki döwürde milli ykdysadymyzyň ähli urlaryny dürüjlikli işlemek, döwri we ýaşaýyşy üpçün etmek hemde şolar wagtyň özüne ihlasy zähmet çekmek arkaly watanymyzyň halkary giňişligindäki awraýyny belende götürmek möhüm wezipeleriň hataryny kesgitlendi. Hormatly prezident bilen başlanýan 2025-nji ýylyň halkary parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýip ýaýdylmagy täze ýylyň her bir günüň uly zähmet ýeňişlerini hemde ajaýyp üstünlikleri besenmeli şertlendirdi. Şeýle hem halk masalynyň geçen mejlisinde hormatly prezident bilen 2025-nji halkary parahatçylyk we ynanşmak ýylyny geçirmek boýunça çäreler hakynda arkada şäheriniň 2024-nji 2050-nji ýyllarda ösürmäň konsepsiýasyny tasdiklamak hakynda we Türkmenistany ilim ulgamyny ösürmäň 2024-nji 2050-nji ýyllar üçin strategiýasyny tasdiklamak hakynda resmi namalary gol çekdi. Munyň özi garaşda hemişelik betarap Türkmenistany hemme taraplaryň sazlaşykly ösüş ýoluna düşen kuwwatly döwleti öwürmek, halkymyzyň bagtyar durmuşyny mundan welagam puturlandyrmak ugruna döwlet derejesine tagalla edilýändiginiň nowatdaky beýanlary. Bu bolsa ösüşiň berentliklerine tarap önamly gadam urýan ýurdumyzyň täze taryhynyň giň gyrmly işleri täze badalgatsary. Şeýlekime masadyň dowamyna gahrman arkadamyň 2025-nji ýylda Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygyny halkary derejesinde belläp geçmek boýunça öňe süren başlanýyşlarynyň ähmiýeti barada aýdyldy. Munyň özi mehriban watanymyzda parahatçylygyň, howpsuzlygyň hemde durnukly ösüşiň üpçün edilmegine gönükdirilen giň göçürli tagallalaryň rowaşyklara beslenýäniň nowatdaky beýanlary. Maksada gatnaşyjylary ýurdumyzda gahrman arkadamyň başyna başlan beýik maksatlarynyň arkadaly gahrman serdarymyň parasatly ýol başlygynda üstünlikli durmuşa geçirilýändigini nykdylar. Şeýlehem olary ýurdumyzda ýawaňlanan giň göçürli özgertmeleriň amala aşyrmagyna munasyp goşunt goşmak ugrunda ähli tagallalaryny gaýgyrmajyklyklaryna ynandyrdylar.